Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 27-nji oktýabry hepdeniň duşanma güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijilerimiz, şu gün biziň bilen gepleşikde Demokratik güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döji. Muhammed aga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam radama. Selam vatandaşlar. Hoş gördük. Muhammed aga, ine şu gün Türkmenistanyň garşylyk güni. Şu pursatdan peýdalanyp, kyn görmeseňiz, menem sizem biziň watandaşlarymyza gutlary şu gün bilen we öz arzuwlarymyzy aýdary. Eger siz ýani garşy bolmasaňyz. Baş üstüne Murat. Okey. Gadyrly doganlar we iýleşler. Gadyrly türkmen halky. Şu gün 27-nji oktýabr garşylygymyzyň güni. Türkmenistan bu diňe bir döwlet däl, diňe hökümet däl. Türkmenistan birinji bilen bu halk. Siz halal zähmet çekýän, çagasy üçin alady edýän, ýurduny söýýän halk. Şonuň üçin şu bayram biziň bayramymyz. Emma gelin hakykata serdeliň. 34 ýylyň dowamyna häzirki häkimet halkymyň durmuşyny gowulandyrlaşmak üçin näle eýsem öz şertlerini gowulaşdyrmak üçin ýaşady. Bize hiç reformalar etmedi. Öýlerine reformalar etdi. Esasy öýlerine eden reformalary öýlerine, atlaryna, güjüklerine köşkler gurdy. Öýleriniň ýaşaýyş şertlerini gowulaşdyrdy. Dogan gardaşlar bilen baý boldular. Indi türkmen halkyna näle reformalar edildi? Gelin serdeliň. Gadagançylyk, wizaçylyk, ýani adam haklaryny pesetdiler. Biziň azatlygymyzy pesetdiler, bizi çäklendirdiler. Biziň halkymyza velayet gelmäni ýani merkeze gelmäni çäklendirdiler. Ine edilen reformalar. Ýöne şu geçilen reformalar däl. Türkmen halky köpden bäri öz reformalaryny garaşýar. Türkmen halky köpden bäri öz reformalaryny gözleýär, etjek bolýar. Hökümetden garaşýar. Ýöne 34 ýylda şul bolmady. Biziň ine Demokratik Opozisiýanyň wekilleri her wagt aýdýar. Şul hökümet hiç wagt reform edip, biziň hal, maddi ýagdaýymyzy gowulaşdyryp Türkmenistany östürmedi. Hökman suratda halkyň öz öňe çykyp, öz hökümetini saýlap, öz prezidentini saýlap, öz mejlis ýolbaşçylaryny saýlap, öz suwudyň ýolbaşçylaryny saýlap, şonu goýsa, onlar şol adamlar halka hyzmat edip gerekli reformalar eder. Şonuň üçin demokratik opozisiýa şol herekete ynanýar. Hakyky özgertmeler mümkin. Erkin Türkmenistan mümkin. Gorkusyz, adalatly gelecek mümkin. Biz şeýle Türkmenistany isleýär. Adam hakygyny bilen ýaşaýan Türkmenistany. Lukman adamlar bejerýän, muallimler, okuwçylar okudýan, hökümet işgärleri we ýolbaşçylar halka hyzmat edýän Türkmenistany isleýär. Şonuň üçin biz şu gün diňe bayramçylyk däl, täze döwrüň başlanjygyna öwrüliň. Bize täze durmuş gerek. Bize täze ömür gerek. Biz öz çağlarymyzda özümize täze durmuşy arzu edip, öýlerini şu herekete girip şonu etmesek, şu täze durmuş gelmeýär. Şonuň üçin ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn türkmen halky. Sag bolun. Muhammed aga, indi size mutlasyňyz gutlaýyn. Murada, menem bütün Türkmenistanlıları ve bütün dünyadaki yaşayan Türkmenleri Türkmenistan'ın öz baştaklığı ile tüyçörekten kutlayan. Öz baştaklık bir mukaddes burada. Olam hiç vakt şeyle yöne erden emeli geliyen zaten. Halkla öz baştak olacak olup, öz baştaklık yani öz mülküne, yurdine, namusuna, vicdanına, değer desturuna iyi çıkmak. Yani başka kesekli adamla ne malına iyi çıksın, ne sen namusuna, ne sen dinine, ne sen vicdanına iyi çıktırmalılar. Şol için garaşlılık için görüşmeklik bir mukaddesler. Şu sebepten bütün dünyada halklı öz garaşlılık için görüşen. Şu sanlı Türkmenistanlı da. Türkmenistan'ın garaşlılığı yöne şeyle emele gelen de hatta. Bir tarihi prosesi Türkmenistan öz başlıklarına iyi çıkıyor.
Men dünkü öz YouTube kanalımda şu hakkında bir gurrun verdim. Şimdi men kıyıskaça aytjak bolsam 27. oktyabr 1924 yılda Türkmenistan öz baştak bolup Sovet Soyuzu'nun sastavına giriyor. Yani olan yöne şeyle bolana sebebi dürlü yerden halkın, Türkmenistanlıların Orslun karşısında görüşmeyi, ta Göktepe nemesinden tut, ta Cüneyt Kağan'ın görüşleri. Ve şu sanada Türkiye'de revolüsiya olup otada Atatürk gelip pan-nasyonalizmi yeniden Orta Asya'da yayratmayı halkların içinde, Türk milletlerin içinde öz başlıklı uğruna görüşmeklik mevcarlı. Şu dağın önüne geçmek için Orta devleti yani Rusya, Leninler mecbur olmalı Orta Asya'nın devletlerine öz başlıklığı vermeli. Hem Bolşeviklerin sastavını nekle, hem halkın karşılıkları, hem milli duygulu, hem şu şerti döretti ki dine bir yol bilen şu halkın qaharqadavının önüne geçip bolya olam şu yurtları öz başlıklık vermeklik yöne agraniçinni bir görünüşünne yani SSR'in sastavında olmak bilen. Son Sovet Soyuzu dargamağına da halklan Sovet Soyuzu'nun içindeki yaşayan halklan öz başlıklı için uğruna görüşü Sovet Soyuzu'nun darmağına esati sebep olup durdu. Birinci başlangıç şu Pribaltika'da. Son Kazakistan'na, son Azerbaycan'na, Türkmenistan'na 10 milyonlarca Türkmenistanlılar 1988-89 yılda Göktepe vakanı hatiranı belleme için Göktepe yığınlandılar. Hatta şu devir Sovet Soyuzu bardım, Kompartiyada şuna karşılık görkezdi, şun organizatörlerin tuttu, bastı, işten kovdulu. Yani onunla da şu hareket pese düşmedi kaytım, günme unnen bandallı. Ve şun neticesinde de Sovet Soyuz darganına da Sovet Orsiyo özünü taklacak bolmam beyleki SSR'in sastavına giren devletlere de öz başlıklık bolmağına şert türetti. Yoksa Sovet Soyuzu ortaya dem özünü taklabilmeydi. Belli burada şol çinem Sovet Soyuzu'nun dargamağına getiren dağıtlı şu dağıtlı. Inni men şu dağda aytacak olayan dağıdım mı? Sovet Soyuzu'nun Kompartiyası'nın yukarı yol başçıları Politburo'da otururlar. Türkmenistan'ın kuratörleri ola Türkmenistan'ı yine de öz vilyaniyetinin aşağına saklayacak olup özüne yakın adamları öz başta bulun devletlere getirmeyene şunu başka yollarla kontrol etmenin uğruna düştüler ve şol çinem hakiki öz başlıklık için görüşen inteligensiyalı kadrları hükümet yol başçılarına getirmenin önüne dürlü yollarla bilen peskelçilik görüdüp öz adamlarını getirip koydular. Niyazov bir adam ki hiç vakt karışırlık hakkında gurrun eden adam da şol uğruna görüşen adam da ol kaytın bel kastlayın karışırlık için görüşen adamları turmaya batan adam. Bel kastlayın ortalarla yarancın olup karışırlığın ön yanına Türkmenistan'ı referandum geçirip 99% halk sayısının sastavını bulmalı sayılığı geçirden adam. GKCP bolonuna da esasi Sovet Soyuzu'nun dargamağına sebep bulun GKCP'nin nemesi yenilmeli. Niyazov orada şöyle orada sesini çıkarmanın giygenip geldi. Şol için bizim yurdumuzda öz başlık bolamızda kıynansak yurdu söyleyen, karışırlığın kadrını bilen, öz yurdunu söyüp yurdunu östürecek olayan adamın hükümet yol başçısına gelmedi. Ve son neticesinde de bizim öz başlıklığımızı, bizim yurdumuzun bağlılığını sağlamak prosesine geçirdiler. Bizim en koyu kadrlarımızı, hükümet yol başçılarımızı bir avra edip turmaya basmak prosesi başladı.
Bizim yurdumuzda korku sisteması bilen halkı siyasattan korkulup arkayın yurdu talamağa özlerini şert türediler. Şoň netijesinde däşin ýa-ni Karamdağda adamın hükümet yol başçysyna geldi. Şo sebäpden garaşdyrlyk uğruna göreşmeklik, onu berketmeklik we halk öz garaşdyrlygyna gowanyp şoň berýän bereketlerinden haýyrlanmagy bu bir uly, bir proses, bir göreş. Bizim ştada garaşdyrlyk üçin göreşmede yetmeýändä bizim halkymyzyň roli. Bizim halkymyz şu garaşdyrlyk prosese öz goşundyny goşup bilmedi. Şol üçin biz bir tofor KSK adamlara öz dükme serdarlaryny Türkmenistanyň oturdup ýurdumyň baýlygyny talamagına şert töretdik. Halkın kösemegine şert töretdik. Bu ýurdumyň şunkuna ýetirmegine biz şert töretdik. Gelin şunkun garaşdyrlyk güni garaşdyrlygymyzy berketmek üçin öz ýurdumyzda gowanyp gezmek üçin öz ýurdumyzda işläp maşgalamyzyň arasynda bolmagymyz üçin ýurdumyzyň baýlygyny eýe çykmak üçin ýurdumyzyň baýlygyny öz çağalamyzyň geljegini düýüp ötgetmek üçin haýyrlanmak üçin göreşelik. Şol üçin watandaşlar men ýene bir gezek garaşdyrlyk bayramy bilen siziň hemmäňizi gutlaýar. Muhammed ağa sağ bol. Şu ýaly detalna ýagdaýlar düşünürüm üçin. Ine men ýene bir ýerge atlaçak bolýan biziň watandaşlarymyza ünsüriň. Siz bir dogulluňyz. Bir gün mesela şimdi 27 oktyabrda. O zaman günün bir günü bir bağışlanmanın Karamdağda karar çıkarıyor. Sen doğulunun günün 27 oktyabrda. 27 sentyabr näme men oğlumam şo gün doğuldu deyip. Yadınızda olsa 27 sentyabra geçirdi. Indi sen doğulunun günün 27 sentyabrda belirlenmeli mi ya da 27 oktyabrda? Şonu aydın. Ine şoň üçin şunkü gün 27 oktябr hakyky Türkmenistanyň garşylyk alanyny, ýagny birinji Türkmenistanyň emele gelen güni 27 oktябr 1991-nji ýyl. 27 oktябr 1991-nji ýylaky emele gelen Türkmenistany Niyazow derrew bir minut wagt goýman şol täze döreden Türkmenistana bir minut wagt bermän, bir minut derrew prezident saýlawy geçirýär. Ýeki tak kandidatly şonam 99% bilen utýa öz-özüni şoň bilen ýurdu basyp alýar. Biz bir minut azatlykda ýaşak göremdik. Bilýärmi şonu? Bir minut egerde mysal üçin Rossiýa ýa beýlik halklar 10-15 ýyl ýaşan bolsa biz bir minutda ýaşak göremdik. Olam näme çip? Şol Saparmat Niyazow. Şol eden üçin. Ondan soň Gurbanly estafetany alyp şol birinji ulan Türkmenistan diktator ýagny ikinji ulan Türkmenistan 1991-nji ýylda diktator döwlet emele geldi. Şol 20-nji oktyabrda emele gelen Türkmenistan diktator bolmaly däldi. Azat Türkmenistan bolmaly. Bular gelip Niyazow gelip öňü Türkmen maş etdi, aýlar ütgetdi, hemme kolhoz, savhozlara öz ejedin kakatyň dogorunyň hemme atlaryny goşturdy, öz adyny goşturdy. Şu ütgetip boljaklary ütgetdi, Türkmeniň taryhyny ütgetdi. Bizde öň Türkmenistan taryhy ýok ýaly etdi. Han Berdiker Babaýew, Gaýyp Atabaýew, Şadja Batyr, bir topor bizim gahrmanlarymyz bar. Sovet Türkmenistanyň öňüm gahrmanlarymyz bar. Nurberdi Han, bir topor adamlar bar. Han olar. Han olaryň taryhlary bizim Türkmenistanyň taryhynda ýok. Diňe öz taryhyny goýup, öz nimetini goýup, bular biz ne Türkmenistanyny emele getirdik diýip bütün dünýäni alýar. Türkmen halkyna şonu boyun alýar. Türkmen halky şunu ýuwdýar, ýutmaly. Türkmenistan şuň döredilen ok. Türkmenistan 91-de döredilen ok. Türkmenistan aňardan määr gelýär. Türkmenistan döwleti bir näçe döwletler gurdy. Biz ýöne ofitsialna 1924-nji ýylda emele geldik. Ofitsialna Türkmenistan döwleti, ýagny Türkmenistan Sovet Respublikasy. Ondan öňün Türkmenistan bady. Ýöne ýa Türkmen adamlar Türkmenistan
O yerde bir yerde halk gediydi, bir topar territoriya vardı. Yönet şoň kim çotsa şo gaýtaryp berýärdi. O wagtlary beýleki döwletlerde de o real döwlet ýa-ki serhetli döwlet ýokdy. Diňe bizlerdi. Ine Sovet Soýuzy gelinde şol ýa-ki basbaldy da bizi mezbur ýagdaýda Türkmenistan Sovet döwletine emir etdi. Men häzir gurmedem o gowum erwet men onu giýjekkä diskussiýa ýöne bir aýtjakladym. Birinji Türkmenistan 24-nji ýylda emele gelenine Sovet Türkmenistany. O ýerde bizim gahrymanlarymyz bardy. Olar öldürdiler. Biz 1991-nji ýyla gelenine Niyazov soňuna çelli Moskwa seredip oturdy. Şu gatda aýtdy Muhammed aga, şuň ýa-ki 85-den bäri, 82-den bäri Türkmenistana elçilik edýär, bir näçe postlary elçilik etdi. Bir gedek adalatlyk barada, bir gedek garaşlyk barada, bir gedek Türkmenistan barada gurmeden okdy. Muň bar niýeti, gullugy Moskwa, ortara. Şeýdi ben 91-de iň soňky bolup, ýagny ortara seredip aňadan hiç tat gelnok. Bulam jaň garaşýar, jaň edýär, men näme etmeli? Men sizin gulluňyzda diýip, meni öldürmäň, meni aýyrmaň, men sizin gulluňyzda diýip, olar aýho bir öz başlak bolduk, hemme döwletler eýem öz başlak boldular. Ol Pribaltika döwletler 89-da çykdylar. 91-de bir topar döwletler çykdylar. Oturma senin bir zat et diýip aýdylan soň, ha bulam Türkmenistan garaşly bir tarap Türkmenistany gurup başlady. Oňa çeldi bir gedek bir söz aýtyp görenok. Garaşly Türkmenistan, biz öz döwletimiz türmeli, biz Moskwa ya oňa bagly bolmaly, biz garaşly bolmaly. Hiç eşitlik gördüňizmi şonu? Ýok. Aýdarsyňyz Murada o ýerde gurulýan bolsaň seni atardylar, öldürürler, ýygnardylar. 89-da Pribaltika emele geldi. 91-de eýýam fevraldan martdan döwletler ýa-ki geçip başladylar. Bir tarap neme öz başlaklyga, garaşlyga. Näme 6 aýlap garaşdy. Kime garaşdy? Moskwa garaşdy. Oň näme 6 aýda garaşyp bir günde on garaşlyk ideýasy emele geldimi? Ýok. Ne şeyde? Şoň üçin bizim garaşlylygymyzy bize hiç kim intek beren ok. Biz garaşly Russiýan koloniýasy. Urmal Berdimuhamedov Russiýan tarapyndan kontrol edilýär. Gulluk edýär şolara. Medallar alyp ýörer şolardan. Biz hakyky garaşlylygymyzy almaly. Biz hakyky Türkmenistany 3-nji Türk döwleti gurmaly. Türkmenistan döwleti. Şoň üçin 3-nji gedek biz täze döwlet gurmaly. Täze konstitusiýasy gurmaly. Bir topar yallaklar, tüplükleri aýryp hakyky hökümete jany tenini berjek. Halka hyzmat etjek adamlar saýlamaly. Bedetmelini bu yallaklar basyp aldy Türkmenistany. O adamlar gitmeli boldy Türkmenistana. Ine şu real Muhammed ağa Burada bir da goşaýyn men şurada birinciden men belleşek şol Türkmenistana 88-nji 87-nji ýyllarda 89-njy ýyl Türkmenistany güýçli hereket göredi öz başlyklygy üçin göreş. Oňa köp ýazyjylar, jurnalistler, ondan hudojnikler, skulptorlar, grajdan adamlar, köp adamlar gatnaşdylar. Bir uly hereket, şo wagtlam gorkmadylar, şolar türmäde batdylar, mitingem geçirdiler Aşgabatda. Bir hereket güýçli Aşgabatda badaldy Türkmenistanyň içinde. Şol üçin muny hiç wagt agdan akla tebebi şol herekete aktiv goşulanlar, şondan türmäge batylanlar, hatda immigrasiýa giderler. Wel tapar şolun biri, men şolun ýygnarlaryna, siýeslerine gatnaşdym. Men köpsini bilýän, häzirem Türkmenistanyň içinde. Ýöne olary dürli bahaneler bilen aýyrdylar. Aýyrdylar de Niyazov öz başlyklygy ogurlady. Orsiýetdäki kuratorlarynyň üstünden. Men şol üçin aýtýan, Orsiýetde bir topar bar, Türkmenistan talamaga öz kadrlaryny getirip goýdular. Ol Orsiýetden de, şunu watandaşlar bilin, Orsiýet döwletem de, oly öň politburoda, sentralny komitetde işläp ýören adamlar Türkmenistany kuruýryp edýän adamlar. Şola da öz kadrlaryny getirip goýdular, iýminne Türkmenistanyň baýlygyny talamak üçin. Şu neçelliğinem şolun kontrolünden, şolardan ruhsatı hiç etmeyenler. Hatta yani yakınlıkta
Tajikistan'ın prezidenti İmamoğlu Rahmanov öz oğlunu häzir getirip prezident etjek bolýar-da, şonu uğratdy Moskwadan ruhsat almak üçin. Iminni şol. Her bir zat etjek bolsalar Moskwadan ruhsat alýar. Şu sebepten şu kuruk du häzirem bar. Şola da bayak gitdili, milyarderlere öwürli. Şola gelip Berdimuhammed'in atası falan yerde uruşupdur deyip kahraman oldu deyip Türkmenistan'ın milyonlarca pulunu alıp gitýärler, dürlü bahanalar bilen. Şol için biz eger şonu düşünmesek Türkmenistan'ın öz baştaklığı näil derecediliğine biz göz yetirip bilmerdik. İkinci menştade belirleyeceklerimiz ön Türkmenistan bir öz başlık devlet Sovet Soyuzu'nun sastavında bolsa 91. yılda Türkmenistan bütün dünya devletleri tarafından öz başlıklığı kabul edildi. Bir önke kararında bir ötüş, bir öne gidiş. Yöne biz öz akbalımızda bir tefavut bulunmaz için biz şol maşenlikle tağlap oturan adamlara Moskva'da şoları tağlamağa ruhsat verdik. Bir yurdumuzu 250 şolun eline tavşırdık. Bu şu ahlike bizim yetmezlikçiliğimiz. Biz şunu yurdumuzun baylığına eye çıkacak olsak, katam durmalı, görüşmeli, hem mezada da tayin olmalı. Ola da yönü yerden elinden çıkarası gelene. Doğru aýdan Muhammed ağa ine bizim iki ýeňişimiz bolar. Ine şu ýerde bir bellekçe türkmençilik gurbanlygyň dinden soň biz azatlyk güni diýip hasap etmeli. Bizdiň gurbanlygyň dinamda biz awtoritar sistemadan diýýär. Ýagny şu gurbanly aýyr beýlik gelsin, ýene de şu awtoritar sistema bolýar. Täze diktator emer gelýär. Täze tohum öňe çykýar. Biz şu zatlardan aýrylmaly. Biz demokratik ötün döwlet gurmak üçin biz sistemany çalışmaly. Diýmek hem gurbanlygyny aýrmaly, hem sistemany çalışmaly. Ol bir mesele. İkinci mesele biz Russiýanyň aslyndan çykmaly. Biz garaşsyz bolmaly. Biz hiç kime bagly bolmaly. Ne Türkiýe, ne Russiýa, ne Hytaýa, ne Irana hiç kime öz başdak siýasatymyzy alyp barmaly. Ynanyň öz başdak siýasatyny alyp barjak bolsaň gatyýety bolmaly. Ýagny diplomatik güýçler güýçli bolmaly. Şonky güne diplomatik näme diýär? Diplomatlar gidip şu serdar gurbanlygyny haýsy döwlet kabul ederkä bir kiçik foto video ederýär, türkmen halkyny düşündirýär. Şunam ho kabul edýärler bir ýerde diýip ılgap bütün dünyada gözleýärler şonu. Başgalar eden oklara. Egerde diplomatik bizim gullumyz gowy işleýän bolsa, Raşid Meredov orsun programmasyny etmeýän bolsa, onunla bizim vizalarymyz, pasportlarymyz, halka kömekler, daşyrtlarda bolardy. Ýok olar ýani. Diňe şu gurbanlyň Serdar Berdimuhamedov meselesi boýunça bütün diplomatik gullugy ılgaýa. Inanmarsaňyz, Fransada şoň bir ýanky garnaş otyr. Pasolstwada. Hemme pasolda şoň bagşlam onu sırtyna ılgaýa. Londonda başga bir otyr. Ol ikinji aýal otyr, ol Ola diýip Karamulynyň. Hemme pasolda şonu absurd edýär. Han döwlet bolmany. Eger sen diplomatik korpusyň, ýa diplomatik adamlar sen döwletini östürmän bir topor Türkmenistany degişli ýok adamlara baryp olaryň ýanky hyzmatlaryny edip ýörse, onu olum bulşulukda, olum ýanky zaложник şu sistema. Şoň üçin biz şu sistemadan gitmeli. Feridun Raşid Meredov alkaş, giýje onu araç. Çykanda da ýüzü gözü çiş, diňe ýallaklyk sözler aýdýar. Näme kabina üstüne ýürýärler. Näme şol her gedek, näme ini şu gedek, näme çykarar diýip. Bir gedek çykarýar, ýagny hacı diýmeli indi Gurbanlylar. Ýa haja bak geldi. Ondan çykarýar şahyrymyz diýmeli mu. Ondan çykarýar mu Nobel premiýa bermeli. Bir alkaş mı ya değerli kim şoňa Nobel premiýa berýär? Ona bütün dünya kowlap ýör. Gurbanly Berdimuhamedov. Hiç eltmän. Bütün dünya ýigrenýär. Türkmen halky ýigrenýär. Şu şertlerde näde Nobel premiýa berjek o? Men bir zada görýän Muhammed ağa, şol diktatorun arzuwy Nobel bayragyny aljak bolup bütün dünyada belli boljak bolýar da. Trump Gurbanly Trump bilen deňerýärler, Trump bolsa da bir mesele çözýär. Bu oto näme diýär? Bul aýdym aýdýar, Akyş Saparow bilen gitaradan alyp aýdym aýdýar. Bul ýanky akord basman,
Ýöne bir akord öwrenipdir, onan belläk geçmeli. Bir akordy alyp şonu saklap bütün aýdymlaýar. Bul bir näindik? Bir samsykrak bir çagajyk bolýar. Şol ýa bir zat. Muň üstüne gülmegem gadagan sebäbi, gülmegem bir binamyslyk sebäbi şol adam kesel. Men şondan ýa şu keselden diýin aly. Şol hiç hökümet başyna barmaly adam däl. Mu dum prawleniýanyň bolany o. Döwlede aňarda dursun. Mu aýdýan zatlar, edýän işleri men kellämal bilemok. Häzir biz bir-birden aýdyp geçert edýän işlerini ýöne muny bir ýanky çyndygy bilen seriozny wasprimat etmeliler. Ya bu bir kesel adam. Gelin serderiň birinji şu ýanky döwletine, şu dolandyrýan döwletine. Serdar Berdimuhamedow ol bu soy baklaşyk, ol hiç hat dolandyran. Gurbanly Berdimuhamedowyň kontrol edýän döwletine. Ya dolandyran o. MHM bilen polis dolandyrýar. Ünsüň. Ine Azatlyk radioda aýdyp geçýär. Mezburi Ähmetden basylan saglyk işgärleri köpçülikden işden çykýar. Şu arada Muhammed Ahmed sana söz berýän, sen bir jemläp goý. Şu ýanky material boýunça. Wende Türkmenistanlar ähäleke Türkmenistanda saglyk ýardaý. Wende ol gitýär okuýar, medin sudy gutarýar, professiýeti medi. Şular zor bilen paxta ýygmaga gitýärler. Gödöne getirin. Ola kesellerle çiğd etmeli. Her gaýdynyň öz keseli bar. Boş oturan adamla däre. Hükümet şuları paxta awratýar. Paxta gitdi näme? Soğuk yerde, iyice ışığı belli de, hapaçılık, başka iş, ellerini paxta vurmalı. O zaman şu adamla gelip ne ettirip, inni ukol ettirler. Ne ile arasıçılığı sabudat ettirler. Bu hükümet o bilen işi yok. Dine kovmalı paxta, kovmalı bollu. Inni şulan berýän aýlyklarını gör. Şuna berýärler aýda bir aýlygy şu iyice işçegine bir günede yetene. O zaman şuna balnisede işlemeli. O zaman gelip naşalniklerine de her ayda pul eltip vermeli. Yok orada oturuyan glavny vrach diýdi, ýene vrach diýdi, hemmesine pul eltip vermeli. Ondan sonra bular yine de paxta çarelere koýarlar. O zaman näme üçin şular işlemeli? Näme sebäpden? Birinciden näşle ýaşajak bolsa ondan kesellerden pul almamaly. Ölse de işleri yok. Yani bir adam Türkmenistan'da medik boljak bolsa, vrach, medsestra boljak bolsa, öz vicdanının namysynyň garşysyna gidip adamkärçilikden çykmaly. Ýaşamak üçin, dine ýaşamak üçin. Şol üçin hem adamlar şuna düşünne inni köpçülikleyin işten gitýärler. Şolam dogry. Men halka yüzlenip aýdatymam gelene. Halk balnisalarda işlemen deyip. Tebe bir tovar adam ölecek. Sıramnoş kesel adamla barya şolara yetmeli, teretmeli. Göne biz şu hükümete yüz tuttuk. Biz sorukları taýinlap berdik. Siz besedin inni hükümetin işgärlerini, çärlerini uğratmana deyip. Biz näme üçin şulam aýlyklaryny galdyranda deyip soruk berdik. Göne hükümet şoňa soruk berena. Hükümet şulara jogap berena. Şol üçin şu vraçlar, medpersonallar işten gitýärligine biz düşünüp bilýär. Bular inni biýdar boluşy haramzadalardan. Şol üçin başka çäre kalmadı şulara. Şol üçin biz hemme halka ýüzlenýär. Hükümete işleme. Indi men bir video uratdym radaga. Şu Türkmenistan'da, şu sistemada işleyen bir medsestra Amerika var ya. Men bırak kıyıskaça şun istoriyasyny aýdaýyn. Şun kakasy bir jemut men nemetnäken tesmi goýmakam. Şun kakasy bir amerikanski kampaniýada işleýär. Özüm şu Amerikan kampaniýalyň birini işleýär, şol hem medsestra bolup işleýär. O zaman kakasyň pulu bar diýip muny neme polisiýe kenbele falança pul vermesen sen başjak diýerler. Olam eýtýär ýurtdan gaçýar. O zaman başgalasy ýygynyň aýtýar, ýankylada. O zaman barya Amerika, önce ortaya var ya, ortaya da iştahat yok. O zaman barya Amerika. Amerika'da indi şu ayalım, gözü şu maskalam. Türkmenistan'da neyli, häzir neyli. Şimdi oturuşuna, gepleyişine, özüne, anamlık gepleyişine, geleceğine, anam bağlığına bir seyredin.
Amerika'da bir tane medsestra en bärsinden 60.000 ta 100.000 dolara çellinçilen aylığı var. Sen neçe yokorun nime alıversen yine de köfelik diye. Yani bir tane ayal maşgala Amerika'da medsestra bolup işlese birinciden köp hormat koyuluyor. Hem balnisan içinde olan ayrıtın öz hormatları var. Hem обществоda hormat koyulup özler dastoynam yaşayabiliyorlar. Arkayın cay alıbilyorlar, maşin alıbilyorlar. Hiç iyilik kıyınçılığı yok. Şuna mehaşol kıyıç gurrun verip otuyor. Muhammed ağa, Ne için Türkmenistan'da şeyle bolmalı? Ne için bolmalı? tema geçmekak men bir adatın bir ýalýanda okap bereýin. Lukmanlar bir urda däl köp urda ýetişmeli bolýar. Birinciden lukmançylyk gyçylygy bar. Olar paxtalyk diýerler. Bular iş şertlerini dürütmeýärler, ýani işler ýaly. Aýry-aýrylykda gürleşilen sağlyk işgärleriniň tasdiklamagyna görä kadr ýetmezçiligi zeraly bir uğurdan ýönetilýän lukmanlar öz işlerini gapdalyndan goşmaça başga uğurlarda hem işlemeli bolýarlar. Mysal üçin neuropatolog goşmaça oftalmolog işine diýär. Oftalmolog aýallar. Neuropatolog goşmaça oftalmolog işine diýär. Rentgenolog goşmaça lor, gulok, burun, bokurdog işine diýär. Lukmanyň işini ýerine ýetirýärler. Ýagdaý welaýatyň saglyk öýleriniň ählisinde şeýle diýip Çäje etrawynyň saglyk bölüminiň öýüniň bir işgär aýtdy. Onun aýdanlaryny Türkmenabad şäherlerindäki we Sayat etrawynyň saglyk işgärleri hem tasdiklaýar. Welaýatyň saglyk bulgumunda tejribeli işini gowy bilýän kadrlaryň ýetmezçiliginiň dowamy çynlaşýan wagtynda adatlyň çeşmeleriniň maglumatyna görä saglyk goraýyş we derman Fenagatı Ministrliğinin Lewap welaýatynyň bölümi Tewit şäherindäki saglyk edaralaryna işleýän şepagat buýalarynyň bilim derejelerining barlamy üçin synar geçirýär. Men diýjek bolýanlarym, ünslerin hormatly dinleşler. Eger neuropatolog, oftalmolog bolýan bolsa, onu oýra barmak gaty howply. Sen gözüňi bir zat ederler, gözüňi görmedýär. Veterinara götürüp koýandyrlar Murad ağa. Biz bilem-de. Men bu lukmanyň üstüne gülemok, men situasiýaň, ýani sistemaň, gurun sistematyň üstüne gülýän. Şul sistemany biz saklap dursak, men size aýdyn, ağa gara, ýallyga gahrman, ine Gurban Berdimuhammedow ikeýle gahrman. Ýani maşennik, korrupsiýonерlere hökümet diýilýär. Biz o diýmeli şu zatda da mümkin näme ol. Kelleňe sygyjak zat däl. Men şoň üçin aýdýan, biz galmaly. Her 5-nji gün juma namazyna biz barmaly meçitlere. Siz şöra 3 başladyňyz, biz çykýarsyňyz. Boldy. Indi beter etmeli. Türkmenistanyň aktivistleri hem taýar, halk hem taýar. Ýöne biz meçitlerden başlamaly. Şoň üçin meçitlere barmaly. Eýýem gorkup ýani welaýatlardan şähere gelmedi ýaly kontrol dörüp iýizden aýtaryp adamlary urmanly ine komanda beripýär. Her daýdyň meni goran, men halk alýa, ogluna daýdy, soň günme çelli kepçek ürkütjek diýär. Ben banzai bolýar o kamikazada, banzai diýip ýani killeti gidip ýa ölýäni bilýär. Indi soňky ýani günlerini gowy ýaşap geçecek bolýar. Indi gelin indiki material herdenin hormatly dinleşler, men görkezin ine ýani Muhammed Ağa'nın diýen materialyny ýalňy gurun berdi. Gelin şonu dinläliň. Bir minut. Медсестер и медбратьев от медсестер и медбратьев в наших странах. Главное отличие то, что и сам... Başından koyun. Главное отличие американских медсестер и медбратьев в наших странах. Главное отличие то, что и сами медсестры и медбратья американские видят себя как часть команды, и что все остальные, это врачи, это все, кто работают с врачами, все радиологи и так далее, они тоже видят медсестру и медбрата как часть команды. Они не видят нас как «пойди принеси», как какой-то поддерживающий или там место занимающий персонал, да,
Они видят нас как членов команды, они полагаются на наше мнение, они слушают, прислушиваются к тому, что мы говорим. И здесь медсестры американские, они всегда стараются повысить квалификацию, они всегда стараются быть наравне, чтобы быть вот в этой команде, чтобы с вами считались, да, соответственно, нужно поднимать свой уровень и знать, о чем ты говоришь. Потому что очень быстро в медицине, вот так за 2 секунды, ну, в принципе, в любой сфере, да, если вы специалист, вы за 2 секунды можете расщелкать человека. Понимает человек или не понимает человек, о чем говорит. И, соответственно, да, американские медсестры и медбратья, они такие, я этого не знаю, вот мне это надо выучить, чтобы я это понимал или понимала. Вместо того, чтобы говорить, это не моя работа, это врач должен делать, поэтому я даже туда смотреть не буду, и интересоваться не буду, и учить ничего этого не буду. Я на обед. Да, такое, я свое дело сделал, да, я там укольчики поставил, ищите меня, я чай пошел пить. Şun Hemen iyidi tabii verem. vatandaşlarımız görüp biler da nereden gelerini emmesini görünmer ya. Men Muradağa işte bir daha etçek kolya. Gözde Türkmenistan'a yağday şeyle. Özbekistan çala bir ütkeş girdip devlet dolandırışına Avrupa bilen gengden ara katnaşıgaçı oldu. Dün ähleke Evrosayuz bilen bar kontrakt etti. Özbekistan'ın prezidenti. Gözde Germaniya 50 bin tane Bu konuda işgari biz görkezeli bir muttur, görkezeli birinci, ondan görkezeli. ben aydı vereyim nedir? Aptal. Yo, dur, biz görkezeli, ondan adamlar görsün, ondan bize olmasa inanmalı. Ha, bir mut. Подписано историческое соглашение о партнерстве и сотрудничестве между Узбекистаном и Европейским Союзом. Документ открывает новую страницу в отношениях сторон, охватывая экономику, инвестиции, энергетику, транспорт и цифровое развитие. Евросоюз назвал Узбекистан ключевым партнером Центральной Азии, а Ташкент подчеркнул важность расширения взаимодействия с Европой. Соглашение направлено на укрепление взаимного доверия, создание новых возможностей для бизнеса и развитие устойчивого будущего региона. Yine aydan Muhammed Ağa. Ben de vatandaşlar teredin Özbekistan çala bir yurdunun içinde biraz metbuat azatlı var, biraz opozisyonlu partiye de var. Türmelerinin yardayı daşı biraz Türkmenistan'dan başka. Yani kökeden ben şu an bir neme kulak attırayım size. Cuma sapar Türkmen içinden bizim Türkmenlerin yardayını doğruya. Yani şol bir de can edip biliyor Türkmen içinden. Vuruyalım yençiyale yok. Derru bir çala birdat bolacak kollu Abmusmen'e varıp ayttık. Sırazı kontrol alıp Türkmen başlarını çağırıp davet ettirtmeyelim. Ya yine şoğa memdeş bir açıkladı. Avrupa eğer sen biraz adam hukukları deklarasiyasında hormat koysan eyyem tembilen işleşik oluyorlar. Şol için Germaniya 50 bin tane Özbekistan'ın adam işe çağırıyor. Şol için hem eyyem Taşkent'te klas koydular Nemis dilini öğretmek için. Köfede git yerlerde vraçla, meslesterala, injinerle. Barıp gözlerine getirin. Özbekistan'dan Germaniya gidip ofisalını işletele hem şartları başına. Nemisle yana aylık alıyorlar. Usloviyat turuda şon yana tağıtlar şon kul bolup işlerini akla. Eğer çalar iş hadisesi birdat boldu da Özbekistan'a getirip hem leçeniyet hem yerine kompensasiyet bilen. Bizim Türkmen devletimiz ne? Hiç reformu etmeyeni. Türkmenlerin yağdayını gör. Türkiye'den bizim oğullarımız uğurlav alıp gidip hiç kim bilen gepleştirmeyeni. Öz grajdanın kakası zadı hat yaz ya o ministere, prezidente bize cevap ver bizim oğlumuz yerde diye. 3 ay veri sesini çıkarmanı geliyor. Şol çinem dünya hiç kim bunu kabul etmeye. Bizim hem bedbahtlığımız vatandaşlar şu haramlardan şeylilik için. Şun yanak cinayetkarlığı için, oğurluğu için, Türkmenistan'ı dine, öz baylıklarını öz maksadı için, ulunayan için. Çala biraz açıp başlasa
bütün Avrupa biz gidip işlevler. Türkiye'de kul olmak gerekke. Saudi Arabiya yerine beyleki devlet kul olmak gerekke. Ortaya gidip kovul vurulup yenilip bölmek gerekke. Zaten dastoyla işlevler. Hem Kanada gerek, hem Amerika, hem Avrupa, Fransa, hem ne gerek. İmigrantlar. Özlerine dastoyla kabul et yerler. Büyük götür, hem yurdunuzu ütkedebiliyorsunuz, hem başkalarınızı ütkedebiliyorsunuz, hem şu tadı öğrendadı, yurdu ütkötmekte hayırlanıp biliyorsunuz. Böyle bir haramda şu datların hemmesinden biz mahrum ediyoruz. Bolýar. Muhammed ağa, siz doğru belläkişdiňiz. Ine häzir men öňüme aýdýardym. Biz Türkmenistan birinji bolup Merkez Aziýadan ýa-ni most durmaly Ýewropa, biz Ýewropa bilen işlemeli, biz Ýewropa wizasy gitmeli. Biz Ýewropa bilen işläp Ýewropadan investisiýa çekmeli. Merkez Aziýada birinji bolmaly. Ine Özbegistan öňe çykyp başlady. Biz otyr, biz başlamaly reforma, diýmek şulary köşküňe baryp tutsak etmeli şulary. Ve biz reform edip biz nimeden has öňütmeli Özbegistany. Biz ýa alýar. Biz Özbegistanyň köp zady ýa alýar. Mysal üçin ünseren bolsaňyz bizde Türkmenistanyna jemi 7 milyona goly halk ýaşaýar da. Ýöne 7 milyon ýaşanok sebäbi realna 3,5-4 milyon var. Bar türkmenler hakykatdan. Biz 91'de de şol ýarlyk 4 milyon 950 miňdik 91'de. Biz 34 ýylda köpelmedik. Bir topar çağlar doğulmadı. Bir topar adamlar bir güne ürküttü. Bir topar adamları ağır ýagdaýa salyp psihikasına nemedip rak bolup ya da bir ýere maşynyň aşagyna düşüp özüni öldürüp ya bir tragediýa bilen ürkütdi. Bir topar maşgalar aýryşdylar. Özbegistany derdim. 20 milyon halk 35 milyon halk boldy. Men size ýana sen prezident bilen görüşjek bolsaň SMS ýazýan, sana jaň edýär prezident. Howa diňýär. Prezidentiň özi jaň edýär. Bular halktan korkutmuyorlar. Vatan halkı näme diýär? Arkadagy ferdaryň aýdyşyna görä watan halksız bolmalylar diýär. Sen gün aýt. Men gogja görýän oglumyň aýdyşyna görä diýip aýdaý. Näme sen arkadagy diýip üçüncü adamdan aýdýan ony. Sen özüň arkada aýt da men oglujagym prezident eden oglujagyň aýdyşyna görä neşe diýip aýtdy. Bu adam oýnýar. Bu idiotlar men şu sözüm tapam idiotam şulara göre şu idiot diýsen idiotlar gatyryrum kany. Şuraya bir ay men gürlämejekkä ýa-ni çağda bolsa da bir haýşul diýsen bir durýa. Bu bir bezlimitni bir samsyk bir Hudaý saklasyn. Men gürläbilem o. Men utonýar şu hakda Gurban hakda gürlemek bolsa men utonýar. Näme şu adam bizim milli liderimiz bir ýerde ise men utonýar. Şu adam yeri kalıp gömsem al. Şu adam neçe adam öldürdü? 2020-nji ýylyň awgustunda 100 miňden gowrak adam koronavirus üstüne öldürdü. Sentýabrda 100 miňden gowrak adam öldü. Diňe şuň gaçyk gitmegi bilen hop bolsa gaçýandyr. Häzir halk kalsın entek Aşgabatda ýetmekkä welaýatlardan gaçyk gidýär. Ene gördük agyr ýagdaý koronavirus bolanda hökümetin aldy bular periwarad etmedi ýaly Krasnoyarsk edip gidlendi. Bal tutan boldy, özüň badyny ökedi. Sen git adamlar öldürleş. Sen git Türkmen maşa bardыңmy? Şöyle adamlar yaralanam koronavirus baryp gürleş, gör ýagdaýyny kömek et. Ýagny podдержка ber. Sen şoňa da prezidentda. Ýok, bu gaçyp özüni gorýar. 34 ýylda hiç reforma bolmady halkymyz üçin. Hiç tat edilmedi. Bular näme etdi? Öz itbişik at öz köşklerini vurdular. Bular öz ýagdaýlaryny gowulaşdyrdylar. Serdim 2007-de Berdi Muhammedow näýdi? Häzir 2025-de näýdi? Milliarder. Serdim Serdar 2007-de näýdi? Bir pukaraja olunjukdy hemme zatdan gorkup beren, şemal ölçüde gorkýan. Häzir näýdi? Öz garajy, öz tohumyny öňe sürüp berer. Ine ýagdaýlar. Siz şeýle etdiňizmi? Siz milliarder boldunmy 2007-den bäri? Ýok. Siziň doğum anlaşmagy ürkütdi bir güne. Ine biz gırılıp ýatyrys. Bular bizim baýlaglarymyz oglap milliarder bolup ýörler. Şoň üçin biz bular goýamdyk, bize hyzmat edemediler. Biz özümüz saýlap geçirip özümüz saýlamaly. İstenen adamy saýlar, ýalňyşlak çalşaýar bir aýda. Ýöne biz saýlamaly. Onda şol adam bize padaçyotny bolýar. Bular bizim bilen işimiz hem ýok.
Häzir biz Davide häzir çıkıp arýast etjek diýsek, hawa halksız watan bolmaz, halksız prezident bolmaz. Ine men oğuljagyň, men ýa-ni prezident eden oğuljagyň aýdan nura ine şuraya aýtdy diýip bir samsyklyk edýär. Bütün dünýä öýdem. Oňam geň görýäňiz. Näme bizi Sinan oklar? Näme bir ýere barsak üstümizden ulýarlar? Seni giýjek ünlüýdi. Bütün dünýäde üstünden güllüp ýören bir ýer bar. Mahluk. Bütün dünýäni üstümizden güllüp ýör. Şunu durulmasak bolmaýar ha. Ýana dogry Muhammed ağa. Doğru. Murad ağa, men koşakladım mı? Görgüde yani ABS'nin yanına barıp kayıttın da beni Avrupa'na. Görgüde şu tadı Özbekistan näilli, Türkmenistan näilli. Özbekistan'ın abusmeni gelip şu tadı. Hemme opozisiye toparlan şu da gelelin önüne cevap veriyordu. Görgüde yurdun içindeki bolyan işleri aydı voti. Türkmenistan nekile kaçya, barana. Ve de buna fikretiye ay barmadan, ay şundan tıptım, hava emme da çeylem ki, yo beyle de, Avrupa'dakiler teredi voti, ten neyli, yurdun içindeki opozisyon adamlarla neyli gepleşyen, şöyle önüne neyli cevap veriyen, sana aydılayan pretenziye neyme çare görüp durdum. Şon hemmesini ünf veriyenler. Özbekistan'ın içinden dürlü delegasyon gelip ta yığınağın en sonuna çelin şu tadı oturdular. Kazakistan'ın kam oturdu. Azerbaycan'ın kam oturdu. Türkmenistan'ın kala vapşı yok. Kaçıyanlar. Şol için o devlete hiç kim işleti gelen ak. Hiç kim investisyon koymaya. Salamlaşan hem gelen akla. Yöne şom dolanı benim halkımdan bir daha çölüp bilmediği. Şu yurt menki, şuna eye çıkmalı, şu men namusum, şu men vicdanım, şu men vatanım, şu men çağım geleceği, şu men öz gelecek ki durmuşum, şol için hem şuna eye çıkmalı deyip aydı bilene. Ben haçan hem şuna aytsak, şu karamlardalar kaçıp gitti. Hiç yerden hem orunu tapmaya. Muhammed ağa, men yine burada da edin lan. Abdullah student oğlum. Alişer, yönököy blogger. Şu ikisinden korkup şunu uğrak kaydı. Sen olur ýaly milli lider bolýan bolsaň, sen olur ýaly prezident bolýan bolsaň, saylanan bolsaň, onu näme okyan? O ikisini bir çıkıp gıyrar nimeder. Sen işiňden görkem. Onu näme görkem? Emhemeni giýje onu diýen ki itiledip, barın uğrak kaydyň, barın ýerin aşağından tapyň diýip giýje onu görüşdirýän. İki tane oğlana garşy. Ine, men saýdyn. İki tane adam, Abdullah Urusov bilen Alişer şunu gorkuzdy. Biz de galaysak, şu var fantom ýalytyk diýe. Şoň üçin vatandaşlar şeýle bir ýeňil şular aýyrmak. Biz wagt ýitirmäli. Bizim gowgunymyz garaşyp dur. Ine erteden başlaýar. Näme gerek Warşawada, Germaniýada, Amerikada közenip, Rossiýada közenip, Türkiýede közenip başlan bolýan beýlik adamyň boklaryny ýynap getipýär. Näme gerek? Biz münasipde bu zatlara. Erti galalyn, erti öýümizde gidýär. Biz Ýewropany getirýär Türkmenistana. Ýewropaň şu pul bolsa goýular Türkmenistana, guruluşyp geçirilýär. Problema da. Hudaýdanlikle oğlu, hudaýdanlikle pul goýmak. Hemme döwletler, Merkezi Aziýa döwletler şol arzuwlary şol. Biz çözdük şu meseleni. Gelin düzelin, investisiýa ýagýar Türkmenistana. Gurban bol ine Allah ýör. Bütün dünyanın öz hükümetini 2-3 yıllap aydı otir, men sizin üstünüze häzir dolar ýagdyrjak. Bardy Paryja, men Paryja bardım aktivist bilen, ýa-ni şo ýerde maskarasyny çykardyk. İçine vice-premierleri kogladyk. Ana fransuzlar okedy. Ilgap izinden. Gaçýarlar, vice-premierler gaçýarlar. Kim? Men bilen bir ýamnak nime. Ondan UNESCO bardyk, o ýerde Türkmenistan bayramyny belliýär. Ola görgüli nime Türkmenistan'ın teleradio kampanyasının bir redaktoru mu näme bir bölümün redaktoru var ýaşar boýunça. Biz aýdýa, "Wagt siz niýe gelip ýördiňiz?" Men salamlaşdym. "Salamu aleykum. Wagt siz niýe gelip ýördiňiz?" Biz Türkmen diasporany iki hepden mer gözlep. Bay ine biz bärdi. Gelin diýip içine dalıp, "Men sizden interview aldyk" diýip. Bu da onun içine dalacak bolýar. O ýerde emheme görüp bir ılgıya, yani geli bilen ok bizim ýanymda. O ýerde bir ılgıya çağınya, bir ölecek bol bir onu nersin üýüşüp gıýgyrýarlar muňa.
Jahan mı näme? Kay şoýan. Ay masar. Prosta gülüp ölürdün. Ene Türkmenistan'ın hükümeti, Yo, Türkmenistan. yeni gülkünçtat mana da. Häzir Berdi Muhammed İtalya vardı. Ve de bir yurdun prezidenti İtalya vardı. İtalya'da Ferda. iti kabul edişleri yalan kabul etmediler. Özleri kaytam o tansörlerini eltip onu tans edip özleri zal arayında vaat edip biznesmenleri çağırmış bolýarlar. Pul berip olam. Bu ve de Özbekistan baranne näili? Abba baranne näme? Bir pul verip var ya. Bir meni ýöne kabul etti. Bir Türkmenistanlılar anlamak için aydan bir hükümet işgärlerini biz pul getirjek. Aylığını töläp bilem da şol için propaganda için işte geldim deyip pul çıktı edip men İtalya barıp geldim diye baranna da daşary işlerinin ornmasary kabul etti. Ondan sonra yığnagan nerede geçirdiler? Atelle geçirdiler. Atelin pulunu kim töledi? Türkmenistan töledi. Biznesmenler çağırdılar. Kim çağırdı? Kim nahar verdi? Türkmenistan verdi. Utonan akla. Ey bunu Muhammed Ağa real sürüp yani bütün dünyanın çempiyonu utan ol ya. Samolyot sürüp izinle kaguta yani halatta yani özü şu samolyot alıp baryan yalı gurku diye. Bir samsık çağıcık diyene. Bir normal adam terse bu kesin mi ne yani bu adam. Şimdi Türkmenistan Löçün izin oturup Löçün izin yani как будто şu samolyotu şu yani alıp barya. Özü gurku var ya. Sen bir pasajir. Onunla poyda da min yani vagonun içinde dur da gurku sen şu vagona yani poyda alıp baryan yani. Bir samsık burada. Bir Hudaý dakly Muhammed Ağa meni gurletmäň gülüp ýykylýan häzir. Şu gaharmam gelýär şoňa sebäbi şu idioty ýa-ni beýan edýän. Şoň üçin watandaşlar İtalya baryp geldi. Gattor Muhammed Ağa bellek geçdi. Hiç şertnamalar ýok. Diňe iki halkyň arasyndaky ýa-ni sunwat ýa-ni diýip desturlar ýa-ni ulgumanyň ýa-ni gatnaşyklary boldy. Başga dat ýok. Muň bilen hiç kim gol çekmeýär. Maskara bolýar Ýewropada derrew ýa-ni berde azat jurnalistler, azat medeniýet gün atak edýär. Kim gol çekdi? Hiç bir perspektiwa ýok. Hani manaka berip hani pullar ýok. Ýöne özüne reklam etdi. Ine Italiýa geldi. Hani pullar hiç zat ýok. Haýdy bizmen ine şöyle Türkmenistan goý. Hawa pulun töleden goýarlar. Ýöne özüne investisiýa etmediler. Sebäbi Türkmenistan bul bir Demokrat Koreýaly döwlet. Kim goýsun? Bir biznesmenler hem pul sanýarlar. Kim goýsun? Pulny bir maşenlere. Döwlet ýok awerde, halk ýok. Sud sistemi Hakyny alan ok, halk ýok boldy bu. Şeň, şolar. Bu geň görýär. Ine derdim Fransada. Sarkozy häzir türmäge batyrly. Sarkozy näçil 5-6 ýyl mi 7 ýyl ozal ýa-ni Libyýa prezidentini ýa-ni partlap zat edip döwleti ýykyp Libyýa prezidentini ýok etdi. Näçip olam men sana 50 milyon dolar verdim diýip ýa-ni şahitlik etdiler. Şoň üçin onu aýyrmak üçin döwleti çolmaly boldy. Ýakazyndan tutdular. Näçe 5 ýyl geldi. Sarkozyň tohumy adwokatlar. Hem adwokatlar üçürtede justis, ýa-ni justitsiýa, Ýewropaň justitsiýasy alýar seni. Bir ýerde ýa-ni egirwatsan alýar. Ine şonu aldylar. Şoňa 5 ýyl kesdiler. 5 ýyl kesen soň adwokatlar goýup zat edip ýa-ni Macronu pomilowany etdirjek bolup Macronum etdi pomilowany. Tut diýdi ýok. Pomilowany ýok. Şu adam türmäge gitmeli. Akitler türme. Şu ýerde 2 sany akranasyny goýýar Muhammed Ağa. Çağsny kampaniýanyň security'sini goýýar. 2 sanyny giýjelerine gyýgyrýarlar adamlar. Hani pullar? Gel berik diýip ýok ýani. Bu näme diýär? Justitsiýa ýüzlenýär. Maňa ýene 2 sany garabul berin diýär. Men gorkýan öz janymdan diýär. Görýärmi? Ine Ýewropada bolmasa prezident bolan. Bizde han Türkmen başy jogap berip gitdimi? Eden işlerine, haramlıklarına. Yok. Sorayan yok. Sorayan yok şondan. Yine her Gurbanlydan sorap başladık mı? Korkup başladı. Ne deyip bolsa Gurbanlydan hem Serdardan sorar.
Serdar Urwalı Serdar'ın sırtını oýnaýar. Şoň üstü bilen hemme haramlıklaryna ýa Serdar ýuridiski atwetsinli, jogapkärçilikli şul edilýän zatlara killeti bilen jogap berer tuğduğuna Serdar. Men bilmedim, kakam meni aldadı, ol oýunjak zatlaryny, ol çağa zatlaryny öz ýanky kelleňde sakla bizi o zatlara sen ýuridiski şu prezident mi herket etmeli. Kakam maşençisi diýme, kakam diýmeli, dur ho, men seni basmaly bolýan, ýok bol şörden. Kakam bolsun, doğunun olsun, eceň olsun, sen şonu diýmeli. Eger kaka hakyky kakan bolun bolsa, onu o kakan seni goýardy, sen awraň aldyrdy. O oğurluk etmedi, maşençilik etmedi, gaýdyp sana podдержка berdi. Ýaşullar bilen çağırın, ýa ýaşyň arasyna gidip seni goýurlap bir mitingler ederdi. Näme edip ýör? Sen bar, kabuta sen ýok, sen derine gidip gol şertdamara gol çekip ýör. Sen derine bar gurlap ýör, sen derine Afganistana gidip lentişik etip ýör. Kaka ondan maşenlik. Hatta öz oğlunun haklaryny ogurlaýar. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bende Murada sen yaman gozgadym. Men pikirim boýunça bir kaka yani şun edişi de öz maşgalatynyň garşysynda ul jinayeti öz maşgalatynyň garşysynda etdi. Bende öyle bilýär. Eden dadyny gow bilýär, adam öldürenni bilýär, ýurt talaýanny bilýär, halky nätdirip bir kanunçylyk ýol bilen dolandyrşyny bilýär, hemme zady bilýär. Şu zatlary bilip oğluny maşgalatyna mene şu zatlary goşup otdy. Bil kastaýyn öz maşgalatynyň garşysyna jinayet etdi şu. Bende aptalmyzda Kazakstanyna Nazarbayev akylly bolan üçin şu mesele göz ýetirdi. Nätdirip sypçyk diýip ala dedip başladı. Bu ödem bir topor pristupnik dogollaryň atlarynyň türmeye bastırdı ýöne türmede de biraz teretdirýär. Bir hilletdi özüni şu an çekdi. Avrailce bir hillet. Başka bir adam getirip ödem inniki gelenin bir topor reformları edip başladı. Yani hem halkın beafidine bir topor hareketleri edip başladı. Bu bolsa beter. Qaytam öz oğluny en batlağın içine batıp oty, tuvaletin içine oklap oty. Özüm bilýär, son gowy turmajak. Taýýan Muhammed ağa, men bir zat belli geçek. Şul ýanky bir samsyklar dowam eder. Hiç wagt durmaz. Diňe bir adam durup biler şu zatlary, olum halk. Bir organ halk. Halk durdaýmasa, polis durup bilen ok, MHM durup bilen ok, suwtlar durup bilen ok, prokuratura durup bilen ok, gaýtyp şunun hemmetini öz samsyklygyny saklarýaly bular bökdürýär. Ine gyýyka türkmen sada dilini aýtsam şo bolýar. Şoň üçin watandaşlar uhlamaň, oýanyň öz haklaryny alalyň. Bu ýaşalyň. Biz Türkmenistany şeýle bir öňe sürer, şeýle bir galdyryp bolýan wara. Baran ýeriňizde goňursyň. Häzir baran ýerinde sen Türkmenistanyň erbet kartinkasyny çalşmaly bolýan. Lokalna görüşip zat edip şöýerde ýa gowlugy öküdip çalşmaly bolýan. Onda da seredýärler ay bolýar, bu bir palawçyk beren bolýar, eýden bolýar, daýýarlar, ondan gelip telewiziýa görýärler, ýene de hapalanýar Türkmenistan. Sebäbi giýje uny Gurban Berdimuhammed hapalap durar. Bütün dünýäni öldürýär. Diňe şol kadr elini şeýdiýär. Hemmelerim arkadağı şokrak dip gıygıryanı yan Demirel Kraye anartını gürlemedi efendim. Bollu şo. Bollu şol. Şoryali bir idiot dövlet dolandırsa şoryal bolýar. Olum hiç Muhammed ağa yallaklar yazıcılar sunumu diýşärleri yallaklap häzir diktaturanın fundamenti bolurlar. Men muňa näme diýjek? Bolýar Gurban uly. Yallakdan emele gelen yallak. Niyaz yallak, onu yallak bolup elini oğuşap ýören, indi häzir başga bir yallak, ýanky döwlet dolandyrýar. Indi oňum yallagy, ine sunumy diýşärler. Bular näme diýjek? Bizim pensiýamyzy aýyr, bize pul berip gel, galdyrma. Biz wara pullun doýduk, öýlere barýat, naharlar dökülipdir. İş yerler dökülipdir. Biz ýadadyk, pul gazanyp ýadadyk, indi galdyrma, gaýra de. Pul verme diýip dur. Olan bir idiot.
Bulun bir idiot. Muňa ýanky spesifik beripdirler, tekst beripdirler, okabaý diýär. Şu maskarçylykdy haýsy döwletde baş? Aýdyň hani. Kırgızstanda barmy? Ýok. Özbekistanda barmy? Ýok. Gazakstanda barmy? Ýok. Täjikistanda barmy? Ýok. Rossiýada barmy? Ýok. Ukrainada barmy? Ýok. Ermenistanda barmy? Ýok. Azerbaýjanda barmy? Ýok. Niye Belarusyada var? Türkmenistan'da var. Belarusyada da yok şol yani. Dime Türkmenistan. Demir Koreya bilen Türkmenistan. Indi maňa düşündürün. Näme arkada? Näme paragat asmanmy? Demir Koreýada da paragat asman, inanyň. Sevdim şo ýere. Ben Bütün goňşy döwletlerde paragat asman. Ýekdi kuruşlar var dünýäde. Başga hemme paragat asman. Şoň üçin bizim paragat asmanymyz var, arkadamyzda şöhrat. Ertir onu aýdyň, ine demalýat ertir howamyzdanma arkadaň şöhrat diýin. Suw içende de diýi, men suw içen arkadaň şöhrat, şo bolan men suw içen. Bir siz bir beýle bolmaň, ola idiot. Gelin o oýanyň bir açyk trezo ýaşanlar, ýarna ýaşanlar. Şeýle Muhammed ağa. Gelin şu İtalýany öwrenin, İtalýan ýanky küçük videolar var. Muhammed ağaň diýişýäli. Häzir biz gaýdyp geler. Bir minut. Şo diýişmýäli. Artistlaryny getirip gurbanlam şey diýär. Dubay balanna ýanky muzykantlar, artistler etdiýär, nimetdirýär, onsoň akşam diýjetine ýanky ol beýleki Cemal Saparowa şo gyýlar satýar araplara $10.000. Ey bu maskarçylyk. Bu maskarçylyk däm aýdyň anymy? Ya men hiç tap bilen okmy? On ho vice-premierler, ministrler, halk maslahatyny işgärler uje stavkalar bilýär. $1.000'dan $10.000 çeldi. Şo tant edýän gyýdar almak. Diňe şoň üçin şol Cemal Saparowyny basmaly. Diňe şoň üçin. Serdar Berdimuhammed. Diňe şoň üçin. bir yalandan ne? Doğru subut bolan da hatta neme etmedin de vatandaş. Onu aýtmak utanç. Şol aýalyň hareket ýör. Ol Rossiýada köçelerde gyý satýanlar, bütün dünyada gyý satýanlar var. Näme diýär şoňa? Sütünýör. Sütünýör bagşy otpýar. Men sultanım diýip aýdyma gel. Näme çypaýdy şu zatlar? Sen bu tarapda süt garynkyda sütünýörçüler diýär. Pul galan ýa. Şunu pul üçin, şol sunumy diýşärler, pul üçin mara. Aýdyň näme berdiň ýaly-ýaly. Ey, öňüme bagşylar wadi. Akştapar Ataway, ýanky bir topar wadi. Normalmy? Bular hökümeti ýalap duran okdur. Bu nime diýerler? Halk gowurýady. Halk ýanky bular saklaýady. Häzir sunumy diýşärler barýa telewizionyna bir kere çykýar, o ýerde de mutlay çykyş edýär, da edýär. Indi men at gazanan. Men toý baramda stavkam plança. Men ya nime? O maral durdy ýan aýdanna eşde mi tonýan? Eşde mi tonýan? Bir näýe bu? Bolýa prezident ýallak. Bolýa ogly bir boş maklaşkan. Ýene beýlikler bir normal diýip bir teýdýän halkda bir idildat ýok. Sebäbi o adamlar ay men goşuljakka hapalanýan diýip otyr. Ýanky mertal bolanlar türmäge gidip otyr, türmede otyr hemme mertler. Beýliklerim ay men muňa çydamok diýip taşlak gidip otyr. Menem taşlak gaýtdym şoňa. Menem özümem günäkärliýän. Şoň üçin çykyp görüşýän. 20'de barmaly indi bolly. Döwletimiz elimize almasak bolmaýar. Başga laçy ýok. Muhammed ağa, gelin şunu seyredelim. Boldy. Yani, bir minut, men kadr gowy bolar ýaly, şunu aýraýyn. Bir minut. Ine seyredin şu kadrları seyredin Muhammed ağa. Şu kadrları Türkmenistan'da olan habery ýok İtalyanlyň. Bular derde praznik edip halkyny edip otyrlar. İtalyanly bilen ara gatnaşyk açýardy. Görýän näýle? Şunu seyredin. Sen şunu görende uje sen diýän, ey bu Koreýa mı näme? O näme bar eşikler birmay? O näli? Eýem bunu Getirerler de. halktan robotlarla halktan mallary ýapalýar.
Eýýär, uniwersitetlerde, mekteplerde dağıtlandy. O bileme çağrılamada okuwat niye? Kiçik ya çağrılardan toňuna çeldi. Forma edip bolan olar. Hiç wagtdan boýlanmýar. Sebebi giyecek zady ýa. Ýöne şöyle normalar bar. Şu norma deňgelýär. Normalar bu real gysga normda ul normalar. Sporta sport eşik, beýleki beýlek eşik. Näl eşik sana ýanky nime bolsa geýinýär. Bizde de var bir yerde üniversiteler var. Üniversitelerde sen aňy serdilýär, eşik var. Ýöne koy adamlar var ya, muallimler oturup gaýdýar. Ine şo serdilýär. Bular bolsa Türkmenistan bu glamur diýeni ýanky diňe daşyjak. Aňarty boş. Soňky pullarına berýär, toý edýär, karda batýar, soňky pullarına edýär, men iýlerden galmaýyn diýip. Sen iýlerden galan ok. Bir topar samtyklar şunu edýär, senim gaýtalýan. Bir ýagdaýyny görä toýjak edip goýda. Hükman onu ýanky hindi filmler ýaly etmelimi? Real zat ýok. Ondan çağın bagtly bolmaýar. Bolmaýar. Gaýtyp o pullary çağına berip jaý alyp ber, bir kruiz et ber. Aýt men size kruiz töleýek. Gidin ýanky merkezi ýanky orta deňizden aýlanyp gelin. Gidin ýanky Amerikada dünýäň daşyna kruiz edin. Bir soňky çyk ber, ýadyny çykarmak. Şuraya men düşünemok. Şu bizim halkymyz näme barpdyr, näme nimet ber men düşünemok Muhammed ağa. Gelin ýygyna serdirin. Şunlar Türkmenler edýänler. İtalyanlar etmez onu. İtalya'dakini görkedinmi? Gazetede özleri pul verip biznesmenler çağırırlar. İnnekini göreyim Muhammed ağa. Şu yaşlar. Bu maglumatlary siz internet tap bilerdiňiz ýöne dogrudan men ýürtüp interpret etdim. Şu maglumatlary Italiýa bar diňe aragatnaşyk, ýanky döwlet aragatnaşyklary, döwlet ýani bir kulturny aragatnaşyklar başladyk ýok. Iqtisady, ýagny ýa-da diplomatik gatnaşyklar ýok. Diňe diplomatikler öňküýaly, diňe ýanky kulturny gatnaşyklar. Ol istirek döwlete barıp gol çekilýär. Oňa gitmegi merekkel. O Raşid Meredi berýän bak gol çekilýär. Aragatnaşyk açýar. Ine özbekler Ýewropanyň özü şöyle gol çekilýär. Ýewropalar bilen. Şu ýaly Muhammed ağa, şoň üçin şu Türkmen hökümetiň hiç bir perspektiwasy ýok. Men ýene bir kadr okudan Muhammed ağa şunu da bir seyret. Öz kommentariňy aýt benim otaň aýdan. Ne ünsürüm. Ine Türkmenistan Awganistana gaz uratmak planyny ma'lum etdi. Türkiýe gaz aktyrmagyny toktatdy. Ýanky betetdi. Türkmen döwlet konserni Türkiýe gaz aktyrmagyny toktatdy we şol bir wagtda Awganistana gaz aktyryp başlajakdygyny elan etdi. Ine şu arada senin bir gurulun berdiň. Oňa men dowam edeyim. Ve murada şu an Türkmenistan ýaman finans we krizisde. Ol inni hiç ýere gaz satyp bilenär. Türkiýede satyp bilenär, ol İranyň üstü bilen Iraga satjak, onam satyp bilenär. Inni transit meselesem şu an bir agsa boty. Ondan hem kendi ýerde Türkmenistana ýok. Şu sebäpden Türkmenistan her ýol bilen bir ýyl pul gazanjak bolýar. O tapi diýen zady ol absolutny bolmaýar. Ol görüp oty, Indiýa bilen Pakistan uruşup oty. Häzir uruşlar çödülenär. Talibanlar bilen Pakistan uruşup oty. Häzir diňe 10 kilometr, 14 kilometr turbo goýuldy. Şol üçin o tadan Türkmenistana häzir hiç ýyl pul gelmeýär. Diňe häzir gurrun näme? Taliplere biraz gaz berjek bolýar. O gazda da talipler alıbilenak. Näme üçin infrastrukturalar ýok. Gazdan eltip nirde koymalı? Halka berjek bolsaň zawodlara turbo çekmeli. On ýanak infrastruktura ýok. Olan bir direktiv da Türkmenistanyň öze damada onu öz neme edenak. Diňe talipler şu an Türkmenistanyň pul alýarlar. Bir nämetçi şu münasmaga gideni ya İtalya gideni hükümetin içindeki işleyen adamlara aýtjak bolýar. Siz biraz gayret edin.
pul gelýär, aýlyňyzdan wagtyny berer, alad etmeýän pul bar diýjek bolýar da, guruluşymyzdan eder diýjek bolýar. Ýöne şu atlam, şu hukumet inni şu ýakynlykda Türkmenistanyň içinde, hukumetin içindäki işleýän adamlara aýlyk berebilmeýär. Yani biz çerjewdäki nimeni aýtdyk, medpersonallyň işden gitmegini. Şonuň ýene bir sebäbiniň biri şu wagt bir komissiýa ulatypdyrlar, medpersonallardan egzamin alýarlar diýe. Bir olaň kaçsywasyny barlamak üçin ne? Olardan pul almak üçin barýarlar. Eger pul bermedele egzaminden geçirecek ka bolýarlar da. Görýärmi? Pul bermedele şol üçin bir ýyl edip halkyň kazananca pulunu elinden alacak bolýar. Şu wagt Türkmenistanyny eşdiýäniňiz köpdür. Ol basyrly, bu basyrly, ya jaýym tatýan adamlar köpdür şu wagt. Hemmesini hem için öňkü biznesmenler bir pul kazananlar şolaň başyny geçdilerdir. Bir topar daşar ýurt bilen tewde edip beren aýallar bar. Şolaň öýlerine dökülýänler bir video bardyr. Bir daýda pahyr men TikTok'ta, men efirde öýüne dökülipdirler, polisiýalar, kembele, şoň pulny aljak bolýarlar da, türlü bahaneler bilen. Prokurorlary basýarlar, hukumet işgärlerini basýarlar. Näme üçin? Şolam şu neçelliğin kazanan pullarını elinden aljak bolýar. Bir İtalya bıtak gitmegen Türkmenistan'ın içinde bir tovar konferensiye geçirýärler, investisiýa goýmak üçin ne falan ne, hemmesi halky güýmemek üçin. Hukumetin içinden gitýän adamlar köp. Armiýadan pograniçnikli, ofitserli işden gitýärler. Arda ýazýarlar yaman sany köp. Şu sebäpden men hukumetin içindäki işleýän adamlara aýtjak bolýar. Şu haramdada sizin daşyňyza geçdi. Şu ýakynlykda da şu pul tapmaýar. Hiç yerden pul tapmaýar. Şoňa ananyň pul tapmaýar. Sizin aýlyňyzdan berip bilmeýär. Şol üçin sizin kazanan pulunuzu elinizden aljak bolýar. Şonam elinizden aljak bolsa siz türmäge basmaly. Şol üçin hemmeňiziň öňüňizdäki şu ýakynlykda duranda türme. Şol üçin şu wagtlar en gowy amatly wagt şu haramdadadan dinmeli. Bu hukumet dolandyryp bilmeýär, hukumet işinden çykyn köpleýin. Näçe çalt çyksaňyz, näçe şu herekete aksiýa gatnaşsaňyz, çaltam şu haramdadadan dinar. Şundan din tagam. Sizin hemmeňizden kazanan puluňyzdan eliňizde bolar, alan jaýyňyzdan öz eliňizde berer. Halk bilen birleşin, biz umumy günä geçişim aglan eder, ýurdumyz täzeden gurnar, aýlyklaryňyzdan 100 ette häkiden köpeler, şoňa söz berýänmen. Hiç gurruntyz aýlyňyz beýleki goňşy döwletlerden ýokary bolar. Hiç ýyly şoňa kynçylyk ýok. Hemme daşar ýurtda işläp görenler Türkmenistanyň içine gelir. Şoňa da dol şertler ötmäne. Bizde hemme mümkinçilik amma. Ýurdumyzyň içinde adat taýlawlaryň esasyny islenlik wagt hukumet ýolbaşçylarym aýryp bilersiňiz. Hukumetin içindäki işleýän adamlar bir kanun bilen, ýol bilen pul gazanmagyna hiç ýyly biz şertler ötmer. Alýan aýlyklar dastatçyny beýlekden tapawutly ýaşar ýanak biz şert öder. Şu zatlary ýetjek bolsaň oğlan hukumet işinden çykyn, juma namazlaryna barın. Näçe sanyňyz köp bolsa biz şuny çalt beladan forward. Dinar. Şol üçin watandaşlar şu atlam en amatly wagt mescitlere barın juma namazyna. Biz şu tadan halkyň ýygnanyp biläjek ýeri hiç ýyly şoň öňüne de geçibilmeýär. Eger geçse ýene de hukumetin özüne biýabraýçylyk. Şol üçin watandaşlar hukumetin işinden çykyn, juma namazlaryna barın. Biz şu haramdadadan diýip. Doğru Hamid menim goşşak bolýan hormatly illeşler. Ine bir ýere sen egerde investisiýa çek bolsaň, ol döwlet Afganistan şunkunny bolmaly, sebäbi Afganistanda düşnüksiz ýagdaýlar. Talibanlar geldi, Talibanlar Pakistan bilen uruşýar, Pakistan India bilen uruşýar. Şol Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, India ýoly entek düzülgen. Onda bir topor siyasi, iqtisadi, bir topor halkyň aralaryna problemalar bar. Men ol ýa-ni Afganistan investisiýa etmeler diýip aýdamak, keçe investisiýa edip bolar, ýöne ol ýaly moşly investisiýa etmeň öňünden durmaly sebäbi entek taýýar däl.
bir topor gepleşikleri geçirmeli, diplomat gepleşikleri. Bir topor halklar içinin halkı bilen işlemeli. Pakistan bilen Afganistan yaraştırmalı. Pakistan bilen Indian yaraştırmalı. Onu bir ulu diplomatik korpus gerek. Şu zatlar düzeltmek için. Olum hiç. Yani doğru yaklaştı Muhammed Ağa. Turbo çekende elektroenergetik çekmeli. Turbo elektroenergetik çekende transformatörler, gaz ve transformatörler, elektro transformatörler, onun zatçatları hemme dağını biz götürmeli oluyor. Onu bizim satacak gazımız gelecek bir 100 yılla ödep bilir mi? Ödep bilmez. Yani şu urun. Eğer ödep bilmese killen sok neymiş edecek? Bu neymiş killen sok ya? Yine de halkallamak için. Çinonluklar yine men yankı 50 metre turbanı koydum. Yine özünden men giycelerine meditasiya ederim, özünden turbaları çekilir deyip yani kalkaldı yani. O real yok. Sen turbanı ertir iki tane terörist mi, iki tane yankı Talibanlar mı ya iki tane Pakistanlılar mı? Eşek 5 tane eşek zırhçat koyup dank koyuyor turbanı. Utun yarta sen ne edecek? Sen kontraktların var. Sen yankı nemen var. Neyden kontraktlarını çekecek? Bir topu riskler. Umması riskler. Hiç kim normalni devlet şöyle pul koymaya. Entek birinci öňünden traktorial diplomatiya işlep hemme zat düzginçe. Ondan soň logistika emeliginçe. Ondan soň turba çekip bolar. O real edilen o. Hiç dünyada. Bu zatlar bunu killetine alan o. Ahmet Çalab pul verdi, elektroenerge çekti. Näçe 100 kilometre çekti. 2 volt pul oğurladılar. Türkmenistan'ın haberam yok. Yine şu reali. Öz fondundan tölek koyverdi, Türkmenistan'ın pulunu haberam yok Türkmen halkının. Bu häzir Türkmenistan'ın bizim tebigalyklanyň pulunu topýar. Size ya bize on möçwer aýdan ok. Näme soýan aýdan ok. Gerekkel aýdan ok. Şu killetine taýakda gilenýaly böküp entapýar niden pul alyp bolar. Ine şu ýagdaýda Türkmenistan ösörmi? Bir adam hemme pullary dağıtpýar, batyrpýar Türkmenistan'y. Ýok. Ine şoň üçin siziň aýlyklaryňyz hökümet işgärleri 150-250 dolar. Aylık mı o mu? Ol aylık değil. Size yam zalojnik ettiler. Sen hökman korrupsiya edemeli. Yaşap bolun olaylar. Şol aylık näme bedilýär? Şoň üçin sen yankı konvertasiýaň altyapy tapawdy. Ine şol aylyk bilen konvertasiýa bilen bütün dünýäni yankı allap bolýar. Siziň hakyky aýlygyňyz dine organlar üçin 600 milyon bolmaly. Hemme puyduklar hasaplatsan 4-5 milyard bolmaly. Aýlyklar eger 4-5 milyard aýlyklar bolmaly. Onun aýlyklar jemi büdjetden gelýän pulun bir 20% bolmaly. Diýmek, galany ýa-ki beýlik puyduklar beýlik ýerlere gitmeli. 20% men köp aýtdym. 5-7% bolmaly şol aýlyklar. Onun köp bolmaly. Hökümet işgärleri üçin berilýän aýlyklar. A bizde näme? Açyk berýärse siz hökümetten zavisim bolansoň ýöne size başga da dedilýär. Men sana $100 berýän aýlyk ýöne sen şol ýa-ki öz postuň ulun näme haramlyk etdiň senki? Näme halky salaýdyň senki? Oňa biz şol adamlardan, şol hökümetten, şol sistemadan adalatlyk görýär. Adalatlyk bolmy? Izначально startowa şolary eýýän korrupsiýa etmeli boyuna goýdy. Muhammed Ağa ine şöyle ýa TikTok'ta bir efir etdik bir ýazýar. Salamu aleyküm gommusunuz düzü hökümet barmy diýär. Ine sen Türkmenistan'y ýa-ki tankid edýän. Han düzü hökümet barmy diýip aýdýar. Ne şu dünýä garaşly adamlar bütün dünýäni habar bolmansoň ine şuraya tory berýär. Han Muhammed Ağa sen aýt oňa men aýdym. Gözde birinciden şunu yani adam bir niyet bilen diýmegem. KGB'nin On hakkı var tankid etmeýär. Bende KGB'nin işgäri bolmagy adamdan üntin sowjak bolýar. Ýöne eger çyndan şu soragy şoň ýüregine bar bolsa men aýdym. Problema diýen hemme ýurtda, hemme ýerde bar. Ýöne kaçma problema başga. Onu ösmek üçin problemalar bar. Şoň çözüp öşjek bolýarlar. Biz ogurluğun öwüne geçjek bolup bizim problema, bizim yurdumuz taala otilla. Edibilýän zadyny edena, bir maşgala etmeli zatlaryny edena. Bizim problemamız şundan gelip çykýar.
Bizim yurdumuzdaki betbakçılık şundan gelip çıkıyor. Bir maşgalı öz çetdiye. Halk bilen iş yok. O zaman bunu sen başka yurttaki problemleri degemeklik akmaklıktır. Ya büyüvecdarlıktır. Ya da haramzadaçılıktır. Eğer şu haramzadaların tarafını tutup adamların ünitini başka da çekecek orada. Hem yerde problem var deyip, o bizim problemimiz ne mi? Bir adam yurdumu sağlıyor. Keyip çekip yiyor. Bütün halkını gözetmiyor. Etmeli işini edene. Kanuni etmeli zatlarının önüne cevapkar duyuna koyduğunu. Biz şuları soraylı. Biz şulardan geçeyli. Kalan problemler o dünyadaki var. Bizden çözer. Ona hem işe spesyalist gerek. Hem işe de halkın aktifliği gerek. Hiç kimi oğurlatmalı. Akıl gerek. İnvestisiye gerek. Teknolojik yani salmalı. Ondan gelip çıkan problemler olursa sabır içinde başka uğraşındaki problem. Bizde elementar oğurluk problemi. Bir haramzada tohumun bir namusçılık problemi bizde. Benim o şeyin kattok belakıştırın struktura hili dürlü. Misal için biz korrupsiyaga soğuşadığın hükümet korrupsiyoner. %100. Bunun bir aydamda yok. Bütün kurumları bellek geçiyor. Yürüte korrupsiyanı ölçeyen, şunluğunu ölçeyen, giyimliğini ölçeyen kurumlar var. Transparent deyip yani prozraçность boyunca. Şoları ketkitliye. Onun hem yerde analiz ediyorlar, hem yerde adamlar var. Pul töler yürüte isledin etmek için. Mesela için advokata pul töliye var senin şu soruları isledet de bize getirip yöne bir de yallaklı için açık verme. Bize düşündür de suud et deyip veriyor. Molima yani hakkını töliye var sen et deyip. Şeyde bulur 100-200 yerlerden şeyle toçkulardan satsana prosanyalar. Şeydik bulur yani düzyalar. Mennen teninin yiti olur. Olur Allah bulunok. Yine şolur tasdikliyor. Bizim umum problemimiz kriminal problemi. Yine başka devlet hani halk devlette neme var. O Fransa'da da köp yani korrupsiya. Yönü Fransa'nın korrupsiyası 3-5%. Türkmenistan'da %100. Bulur mu öyle şey? Prezidentini bastırdı da. O prezidenti bastılar. Tuttular bastılar. Değil prezident de Marine Le Pen'i, onu bastılar. Siyasetçi bastılar. Binnili derdi o basıyor. Onun problemi başka. Ondan sen o yerde parlamentte gıyırıp gören şu devlet düzüldü diyende sen düşüncen ne doğru? Kaçanla parlamentte hükümet çağırıp üstüne gıyırıp aysalar onu kontrol ediyorlar hükümeti. Şu düzük bolluğu. Bizim parlamentte el çapışıp arkadağı şöhret diyorlar. Düzükte bolluğu balnoy kesel hükümet deydi, kesel parlament deydi. Kim tapawudmuş? Diňe sen bir zat diýersin. Bizim yankı parahat asmanımız var. Allah şükür edeyin. Arkadağı şöhret bizde granta suwak ýadyp bilerdim. Olum yalan. Goňşy döwletler, şu dünýäde 180 goly döwletler var, ofisiýal döwletler. Şonuň 170'den gowragyna parahat asman. Nanam. Şonuň hemme döwletlerine granta suwak ýa. Yo Murada Türkmenistan parahat boldu. Näme 1 milyon Türkmenistanly daşary ýurtda gedermi? Öz maşgalaryny taşlak gedermi? Türkmenistanyň 30 000 50 000 adam türmede bolarmy? Türkmenistan'da massawy adamla işten çıkarmy? Türkmenistan'da armiyada saldatla çörektiz edermi? O näýli parahat asmanmy? Adamla kırılýar. Ýöne aýdylana. Kör bolsaň hawa kör, kulaň kes, gözüň nemet, hiç tapylan hawa asmanmy asuda diýdegi psik balny ýanak gelýär hawa. Şey diýden bolar. Ýöne bizim ýurdumyzda adamlaryň kırılýy Ukraina uruşunda şonu ýanak kırılanak. Otada her bir o katylda aýdylýar. Günde näçe adam öldü aýrylýar. Bizim Barny salamyzda günde näçe adam ölýär? Kim bilýär şonu? Türmede näçe adam ölýär? Kim bilýär şonu? Daşary ýurtda ölüp öz çağalaryna aýdylmaýarlar näçe tany kim aýtdy? Bar ola bir gyýjat günne atçot berýär. Ol ölli belli maşgalatyna habar berip otury Türkiýede. Näme asman asuda asmanyň şo? Öz ýurduna arkaýyn gidip gelip bile näme asuda asmanyň şo? Türkmenistan'a gitýän adam boyun alyp gitýär. Men şu tadan barsam bana azar bererler.
pullarını tayinlap gitýärler şu möjeklere bermek üçin. Näme asuda atmanyň şol? Köçede maşin bilip ýöke polisiýa taklar men diýip hemme kişi gorkuşýarlar. Näme asuda atmanyň şol? Öýüňe polisiýalar bir güne gelip çağalaňy elinden alyp gitýär asuda atmanyň şol? Suutlarda bir güne adamlar türmäge batýar. Näme asuda atmanyň şol? Sen asuda asmanyny şu bir derece ýerlerde halkyň akmaklygy üçin etýär. Ne oň akyllygy. Halk eger hökmenem galar, eger halk namusly wejdanly bolsa, o zaman uruşam bolýar. Eger şu öňümizde durjak bolsa uruş bolýar. Hemme ýurtda da şon ýana. Hemme ýerde uruşla da şon ýana. Bir akmak tapylýar, halkyň meselesini çözebilmeýär, o zaman uruşa barýar. Bilen halkyň öňünde durup meselesini çözebilmese uruş bolýar şu ýurtda. O zaman yaragly uruş bolýar. Häzir tiýh uruş, öňküden beter. Ölenlerini bilmäni galýarlar. Daşy ölen adamlary haram ölüp gitýärler. Şolardan habarlary ýok, nirde ölüp galanlaryndan, öz eje kakalarynyň. Azrailde bolsa, bir öz grajdanyň maslygyny aljak bolup bütün şäheri ýykýar. Hawa binamys bolsa, bizim Türkmenistanyň ýa-da prezident bolmaly, namusly boljak bolsa Izraýylyň kanaky bolmaly. Öz grajdanyň hakyny gorajak bolsa. Hawa binamys bolsa boluber binam. Binamys adamna diňe ýurdumyz parahat diýe. Bokuny ýerler. Ýurdumyz parahatda. Bizim ýurdumyz iýmenle iň uruşly ýerlerden köp jinayet bolýar. Köp öyle ýykylýar, köp maşgala dargaýar, köp adamlar wraçepli kömek etmek üçin ölýärler. Daşary ýurtda bilmän ölüp gidilýärler. Sen çağalan nirde ýaşap ýörenini bilen ey haramzadalar. Türkiýe gyýdlaňy oglanyň uğratýar, nirde ýaşaýan haýdy bilecek hakky Türkmenistanyny bilýär. Nämet ýany kim bilýär aýtdynan biri. Türkiýedäki işläp ýörenler Türkmenistanyna çağalan başyna näme gelýärni kim bilýär? Bir aýtdyn göreli, çağas näýle ýaşaýanny. Binamız bolsa o sesini çıkarmanı geçip vermeli. Sen binamız adam şey diyen. Bizim yurdumuz parahat diyecek oluyor. Doğru diýen. Men ýene goşşakladım da. Elbette egerde sen guluny yapıp gözüňi ýumyp ýörseň, ona parahat atman. Ýöne hakykatdan hem näçe adamlar Türkmenistan daşyny öldü, cesedini getirip bolamak. Enatalary gidi bilen okşaýar, mümkinçilik ýok. Viza almaly puly ýok. $2000 bermeli, o görgülerde oraya pul ýok. Sen arkyň çyk bilen ok, gir bilen ok Türkmenistandan. Hawa parahat atman bar. Men pikirimçe şular bar, şu ýaly adamlar şu propaganda kanalyny görüp, şoň içinde ýaşap ýörler. Fantaziya. Yok bay olaver haramdada şey diýerler. Murada bokuny ýer diýer. Ya korkucusyndan binamys bolan adamlar, ya haramdana adamlar hökümetin hyzmatyny näkili. Okey, Muhammed ağa, ine şu MHM'nin metodikasyny şu ýaly halkyň içinde zatlar ýaratýar. Serdar günäkär däl, hökümetdäki işleýänler ogurlya, Serdar bilen okşalatdyr. Serdar bilmese ýok bolsun. 3 ýylla prezident bolup ýör. Şu zatlar bilmeýän bolsa, O näýli bilen? Körmi, lalmy, näme? Indi olaň diýişine görä, boş baklaşyk ýok bolsun. Saýýan adamlar korrupsiýa edip ýörse arkasynda bilmeýän bolsa, onu oň ýerde şol. Oňa ikinji başga döwletlerde şu ýaly problema köp. Näme şol raýdan olok, näme Türkmenistan näme diýär. Başga döwletlerde şu 180 döwletlerde 2 döwletde şu ýaly problema. Demokrat Koreýa bilen Türkmenistan. Biz aýtmaly bolýar. Türkmenistan awry hiç ýerde ýok. Olam näme ýok? Birinji Niyazov ýykdy, ikinji şular ýykdy. Niyazov o baliyeti qadağan edip, bir topar ýanky aýlar çalyşyp, günler çalyşyp, bir topar ruhnama edip, bir topar bolmajak dağıtlar fantaziýalaryny ýalyp, ine Türkmen halky şeýle diýip bütün dünýäni güldürdi. Ine bu samsyk näme diýär? Samolyot türýär, rally diýär, çempionlaryny utupýar, atda ýykylyp birinji medal alýar, birinji ýer alýar. Yallaklyk edip ikili kahraman bolýar. Velosiped türüp ýanky kniga rekord Guinness'e girýär. Bir samsyk bir zatlar. Ine Muhammed ağa ine mesele bir zat edeň, gülmäň. Ine düňküde Akyş bilen çykyş edip ýör, konsert berýär. Mesele bir zat edeň, Türkmenistanyň hemme problemalaryny çözüp boldy.
hemme halkın hal ýagdaýyny gowulaşdyrdy. Zawodlar, fabrika gurup adamlar iş yerler paýlady. Bizde ýa-ni azatlyk goýup adamlaryň haklaryny ulanlyp ýa-ni Türkmenistany ösdürdi. Vilayetlarda zekeşler, kanallar, ýollary gurundy. Ýa-ni banisalar, mektepler saldy. Inni şonu guturansoň gidip saz çalýar. O sen saz çalmana wagtyň bolmaly ho. Sen giýje uny işlemeli halk üçin. Bir topar milyon problemler var Türkmenistan balty. Ol nevropatolog, oftalmolog bolupýar. Adamlar iş taşlak gibi otylar. Vayenler taşladılar. Sallatlar paxta yıkpıyorlar. Vraçlar adam bolman soň beýleki uğurdan işläpýörler. Nebiçili gaçlar taşlaya. Spesialistler daşına gidýär. İçine spesialist almada. Hünärmen. Sen milyon problemler var. Sen gitara almağa aňyrda dursun. Yatmaly giýjelerini. Ine şu haramdadalyk şul. Adamlar. Men size öňküde aýtdym. Sen apendsit ya bir keseliň diýip banita barýan. Bir wrajam ýürütme hökümet tarapyndan bellenen sana operasiýa etmeli. Şonu etmese, ýa-ni 2 saatda sen ölýän. Olam otama gidip çay içýär, gitara çalýar, gurlaşýar, telefony gurlaşýar. Hemmetine daýýar, men edýän, arkyň bolun. Gidýär, sen öllüň. Gelip halyndan ýa-ni kabarany. Ine şu Türkmenistanyň şeýle. Bu haramzada atal ogul gidip giýje uny işlemeli. Bunu çäherler çäherleri geçirýär. Özüni propaganda edip. Giýje uny işläp halkyň hal ýagdaýyny düzeltmeli, Türkmenistany ösdürmeli. Türkmenistanyň hiç zat ýok. Barlaman bolarok statistika ýok. Ýa-ni çekilen kontraktlaryň ýa-ni möçgörleri görünen ok. Şol näme edip ýör? Hökümet pullary bilen bellisi ýok. Aýdan adamlaryň basýarlar. Prosta banditler. Gepletmen hökümeti zalojnikka taklayan banditler. Yekölerde ýanyna bir topar ministrler olur zalojnikka, olur beýleki zalojnik taklap pul ogurlýar. Pursatdan peýdalan. Hökümet bu. Han şu ýalda atmamy? Beýleki döwletler şular ýalymy? Şu ýal diýer ýaly. Ýok. Han Fransa şeýlemi? Ýok. Amerika şeýlemi? Ýok. Rossiýa şeýlemi? Hawa şeýlerak Rossiýa. O Rossiya şoň üçin sanksiýa 19. paket sanksiýa. 19 sanksiýa batyrly. Dünýäde bir döwlet ýokdur şu ýaly. Türkmenistan ana sanksiýada. Deutsche Bank ýapdy, Swift ýok. Şondan sen pul geçirip bilen ok. Başga döwletden Türkmenistana pul geçirip bilen ok. Näçe Swift'in ýapyp baltar geçirip bilen ok. Western işlerini ok, Swift'lar ýapyp hiç kim işlerini ok. Türkmenistan pul halkara gatnaşygyny nol. Siyasatda nol. Türkmenistan dine tüýwadan alıp satıp öz diktaturyny saklaýar. Bu başga dat ýok. İçiniň hal ýagdaýyna düzelen ok halka hiç tadım eden ok. Ine Türkmenistan. Başga döwlet düzük diýerler beýlik döwlet. Olaň öz başga problemler. Ine men Fransada näme problemam bar? İşim, maşinim, öýüm, çaglarym hemme zat ýerlikli. Men problemam näme? Macron şu ýere gidip bir zat aýtdy, men halamadym ine şu problemi. O men hakmyýan ok Macron. Ya men mülküm alan ok, ya men gadagynçylyk eden ok. Men 193 döwlete 183 döwlete gezip bilýän. Hiç bir problema ýok. Wiza ýerek. Diňe Türkmenistany we Demokrat Koreýa wiza ýerek. Bizim bara ýa haklarymyz şeýle uly, azyjy haklarymyz degende bize ýa Macron tanqidliýär. Biz gowuny ýeten ok şoňa. A Türkmenistanda azyjy haklaryň bar. Hemme haklaryň ýapyp beýlik döwletlerim şoraýar diýen. Deňişdirer ýaly. Sen näýdi? Eşik arabany Mercedes bilen deňişdirjek. Mümkin näle? Mümkin näle? Neşeýle. Ýene bir maglumat berýär, çynmy ýalan bilemok. Ýene Batman ýa-da dekabrdan Rossiýa, Turkiýa, Indiýa ýollar ýapylýar. 2028-de çeldi. Marada şuň watan habarlaryny aýdypdyrlar. Görün watan habarlaryny dogrudan şeýlemi? Şeýle bolmasa, bu normalny. Diktatorlyk ýa-ni aktivistlygy. Egerde demokratik döwlet bolsa, şu ýaly informasiýa bolanda katastrofa bolardy. Bular üçin normal. Wiza ýap goýberýär, ýol ýap goýberýär. Hemme zat edýär, halkdan derek ýok. Halk infimotyr. Ýuwdy botyr halk, ýöne ýuwdy botyr. Şu näçe erbetlik etse,
Näçe köp halka bassa şonça köp ýuwdiýada, şonça şular biziň adatlygymyzy bozup, biziň haklarymyzy bozup, ular giňelýärler. Men şoň üçin aýdýan, nägerliklerini aýdym. Meçitler baryn, çekilerler şular. Sen ine şeýle ädim etdiňmi, ol çekilýär. Sen ädim etmediňmi, ol saňa tarap gidýär. Ýam şeýle diýil. Düşünýär şoň. Muhammed ağa, şunu bir ýapaýalyň. Bende Murada bir zatda bir habar var men aýdyn, hem Türkmenistan eşitden, hem prezident eşitden, hem halk. 6 noýabrda Orta Aziýa döwletleriň prezidentini Trump öz ýanyna çağırdy. Şo tak gelýärler. O taýda esasy men pikir etýän gurrun ediljekler. Häzir Trump Ortaýadan garşyna bir güýçli çäreler görüp başlady. Orta Aziýadaky döwletlerim bir basyş eder. Bizim şu eger Berdi Muhammed'in kiçisi gelerde, Serdar geler, ulusa gelmer otak, Serdar geler. Serdar gelse şoňa bir topar taýlyklary görýär, bir topar hatlar taýlaýar. Şu oğlanlaryň nirdeligini. Biz her nätdirip şu Serdar gelende şoňa ştada gün bermeli. Näme etmeli bolsa şoňa oturup maslahatlaşaýlan, bütün halkam bilsin. Biz bir topar hereketleri şu eger Serdar geljek bolsa şu taýda şoňa gün bermeli. Türkmenistanyň ýagdaýyny doly Trump eşder ýanyna edip, şo ýanak derejede biz öz hereketlerimiz gurulmaly. Menem hemme aktivistlerden kim Türkmenistana bitapawut däw bolsa, öňki opozisiýonerler, pravozashilnik toparlar, hemmesi şu 6 noýabrdaky boljak ýerine taýlandy. Biz şu taýda Türkmenistanyň problemlerini ýokarky derejede Trump'a ýetirelim. Bolly men aýtjaklarym. Doğru aýdýan Muhammed ağa, inşallah men ýene bir gezek biziň halkymyza ýüzlenýän mertler, namysly adamlar, şu rejimden doýan adamlar, öz aryny hökümetden aljak bolýanlar, gurbany we oň tohumdan aljak bolýanlar, biznesini elinden alanlar, çağlaňyzy zaýranlar, ine zaýlan adamlara garşy biz ine çykýar. Biz näme çykýar? Diňe gurbanyny aýdmak üçin näme? Biz öz ar namysyny saklamak üçin. Şoň üçin meçide barmaly, her cuma bayramyna, cuma namazyna barmaly. Biz siziň taýýardygyňyzy görsek, şu guna biwärdi diýär. Wagt belliýär, 3-4 günde aýrýar şunu. Şoň üçin taýýarlyk görün, gurbany eýýäm taýýarlyk görýär. Siz hereket etmeseňiz hem gurbany şu bir zat diýsek eýýäm taýýarlyk görüp öňüne aljak bolýar. Şoň üçin men aýyan eger gurbany biziň aktivistimiz bolan bolsa, biz eýýäm uturdyk. Şu wara näme bolsa da işleýär, özüni gorar. Şoň üçin sizde hereket ýok. Şoň üçin şu güne geldik. Sizde hereket bolan bolsa, men eliňizde baýda galyp köşküne barmalıyam da, meçitler barıp başlan, galan biz alyp çykýar. İnşallah. Şoň üçin durmaly, biz aýyrmaly şuny, şu uturmaly şuny. Biz geljegimizi özümüz getirmesek bize getirip berjek ýok. Vatandaşlar şunun bilen biz efir uturýar. Muhammed ağa köp taňra kadyn gelip öz pikirini aýdan üçin gelip durun, ine biziň kanalymyz her wagt size açyk. Haçan wagtymyz bolsa, inik gepleşipden şeýle hoşlap bolun vatandaşlar. Tamam. Men häzir TikTok ýerýän, eger TikTokda men bilen gülüşek bolsaňyz, fora berjek bolsaňyz baş üstüne gelin, men TikTokda bolsam. Hoşlap bolun.